بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Hurmatly mümin musulman dogalla, dil dogaly hazdadele, yüregi imanly ýaş jawan musulman dogalla, Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň etýän taat ibadatlaryňyzy, Allah'ın dergahyna galdyrýan gollaryňyzy, açýan elleriňizi, diniňizden şirim, dünýäňizden şirim, ogul gyz eçer hanawadaňyzdan şirim etýän hayır maksatlaryňyzy Hudaý tebarek we taala hemmeňizden kabul edip, görjeňiz gowluk edip, Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň hayır maksatlaryňyzy bersin. Hudaý tebarek we taala emniyeti başymyzdan ayırmasın, can taglygy başymyzdan ayırmasın, ýurt parahatçylygy başymyzdan ayırmasın. Hemişe sizlere dini oturuşyklara Allah bereket berip, din ýörüp durmak hemişe başymyzda bolup dursun inşallah. Jawan musulman dogalla, Resulullah aleyhi afdalus salatu vesselam aýtýar, İmam Müslim'in rivayetinde, "El-ibadetu fil harji ka hicretin ilayya." Bir herjo merç bolan wagtynda, yani bir fitne zamany bolýa, günäli her tarapdan adamlar gawap durýan zamany bolýa, adamlaryň işleri beter ihtilat bolýa, bir başagaýlyk bolýa, her kim bir zada meşgul bolup, her yerden fitneli günäli köfelen wagtynda ibadet etmeklik, yani şu wagtda bir dine daýa udurmaklyk, halal harama daýa udurmaklyk, din eşdeýinip ýola çykmaklyk, ibadetiň ýerine, ýagşylyň ýerine gelip çykmaklyk, eýni mene Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam hicret edip maňa garşy çykyp gaýdylan ýaly bir adama sogap beriljek dipdir. Şu zamanada adamlar her kim bir zada meşgul bolup, adamlar güýmeýän zatly kän bolup duran zamana ýaş jawan musulman dogan adam bumat elindäki guşy bilen gidip bir gaw ýerde wagt meclislerde oturandan elindäki guşy güýmenip durmak beter kän bolan zamanada din eşdeýli, Hudaý tebarek we taalaň ahkamyny eşdeýli, Resulullah aleyhissalam sahabalaryň guruluny eşdeýlik gelip dursaňyz, Allah hemmeňize inşallah Resulullah aleyhissalatu vesselam hicret etmek sogabyny hemmeňize bersin inşallah. Geçen jelesede olakon bir sahabalar Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh'ın bir şahsiyetini tanıttık. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın bir olakon sahabalarının biri hatta aytti Resulullah aleyhissalam'ın mübarek öz ağzından 70 surani hiç bir nefer men yanımda yokka özüm Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ağzından mübarek ağzından allım deyip iftiharatından aydıptı. Emma Hazreti Abdullah ibn Mes'ud nezre musulman molye. Awwalin bar Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı nirde görüpdir, nezre görüpdir, näme ýagdaýda Resulullah aleyhissalatu vesselam'a sataşýarlygy öz dilinden eşdeýliň. Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh aýtýar, "Evvelin zadi men Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan billim, men Mekke geldim" diye. Abdullah ibn Mes'ud'un aňyrysy Taif'denmişdik. Taif ýurdundan
emulam bilen agalam bilen obamyzdan bir neçe kerwen mulakadany Mekke bir olakon şäher bolansaň bir bazaryna almaly goýmaly zatlarymyz batdy, satmaly zatlarymyz batdy, Mekkeň bazaryna geldik. Oham biz şu wagtda getiren zadymyzy satmadan sürem Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın emusi Abbas şu wagtda gelen wagtymyzda şu bilen işimiz bolup şoň idargap Abbas nirde biz işimiz Abbas'a düşdi. Adamla salgı verdiler. Ol Abbas Zemzem guyun yanına, Käwen yanına, Zemzem guyun yanına diýakadany şeýle salgı verdiler. Biz de emulamız bilen şu gelelli bilen şu gurrunu Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh musulman bolondan sonra aýtýada. Hemmemiz Zemzem guyun yanına vardık. Abbas'ın yanına duran wagtymyzda aňyrdan bir adam geldi. Safa tarapdan bir adam girip gaýtdy ki ennehu el-kamer leyletel bedr. Yalfylla bir adam girip gaýtdy. Eýni bir aýyň 14-nji aý kamil bolup durýar, şon ýaly bir nurly bir ýagty, bir gözüňi ýokup barýan bir adam girip gaýtdy. Rasulullah aleyhissalatu vesselam aňyrdan girip gaýtypdyr. Muny biz gören wagtymyzda aňallyk hemmemiz diye. Bir ştada bir almaly dersimiz bir içinden Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın nuraniyetinden musulman dogan. Gören wagtymyzda eýni bir aýyň 14 ýaly ýalfyllap gelýän bir adamy gördük. Tarih kitaplarda Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ı tandanna aýdan nada awadan. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek boyu ne beter gysgamışdyk, ne beter uzynmışdyk. Miyana uzyn adama ýakyrrak. Bir miyana medenne boyu batdy. İki gerşiniň arasy Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın iki gerşi pähn asygytdy arasy. Yüzi bir ýagtylyk, bir nuraniyet batdy. Gözledigiňçe gözüň doýmaýatdy. Odal jeleselerde de aýdandyr Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın sahabala bir topar sahabala varmışdyk. Rasulullah aleyhissalam gören wagtlarynda şu gözlerini gyrpmaýanmışdyklar. Näme bu gadry Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýüzünde nur we şu gözlerimiz ýymmaýly, şu gözümüz ýymdy bir lahza şu Rasulullah aleyhissalam gözläp durmaklykdan gafil bolmaýly diýip gözlerini ýymmany gözläp durýan sahabala varmışdyk. Hazreti Enes radıyallahu anh aýtdy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy: "Ma ba'athallahu nabiyyan illa hasanal wajhi hasanas sawt." Hudaý Taala hiç bir peýgamber edip iýermedi, meger beter ýüzüzi awadan nurly we sessi awadan edip iýerdi peýgamberleri. "Wa kana nabiyyukum ahsanuhum wajhan we ahsanuhum sawtan." Sizin peýgamberiňiz de diýipdir Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Hudaý bir peýgamber iýerse, ýüzi nurly, ýüzi awadan, sessi awadan. Hudaý Taala sizin peýgamberiňizde size peýgamber edip iýerdi, hemme peýgamberlerden awadan, sessi hemme peýgamberlerden awadandyr sizin peýgamberiňiz diýipdir. Oham bi Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh'ın görün wagtynda ki ennehu el-kamer leyletel bedr. Aýyň 14-nji ýaly bir adam ýerip gaýtdy. Enemiz Hazreti Aýşa aýtdy. Bir garanky giýjäň içinde elme bir igna alakadany Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek könegini tikip tutdum. Giýje garanky bolan wagtynda otok garankydy, birden elimden ýanky igna gaçdy. Elimdäki igna garanky giýjäň içinde, garanky otoň içinde Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek könegini tikip duran wagtymda elimden igna gaçdy. Otaw gözläp durun gidijek igna iňçejik igna garanky otoň içinde tafylanak. Şo wagtda Rasulullah aleyhissalatu vesselam gafina çaqadany girdi. Wallahi Rasulullah aleyhissalam'ın ýüzüniň mübarek nuru bilen otak ýagtylanyny ignen tapdym diýe. Garanky otoň içinde ýitirip tapman duran ignämi
Resulullah aleyhisselam otağa girenne Peygamberimizin yüzünün mübarek nuru bilen yitireniginen tapdım diye. Allame Molla Ali Qari Mirqatul Mefatih diyen kitabında aytýar. İnnehu sallallahu aleyhi ve sellem kana ahsana min Yusuf aleyhisselam. Bizim Peygamberimiz Hazreti Yusuf'tan nada awadarraqtı. Yani Resulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Yusuf awadallık bilen mesal wurulýar. Bizim Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Yusuf'tan nada awadan etdi. Lakin Allah Teala satara an ashabihi kesiran min zalikel cemalil bahir. Hudaý Taala sahabalardan Resulullah aleyhissalamyň şol awadallygyny örtüpdir. Veqar beripdir, heybet beripdir. Ol awadallygyny Hazreti Yusuf'un qiyal ýüze çykarmandyr, basyrypdyr. Näme fe innehu law baraza lahum lam yutiqu an nazara ileyh. Eger Allah Muhammed Resulullah'ın yüzündäki awadallyg açyp goýan bolsa, hiç bir adam gözlemene taqat etmerdi. Bu gadri awadan, bu gadri gelişik, bu gadri nuraniyet ba Hazreti Yusuf'tan nade geçigili Resulullah aleyhissalamyň öýle aýtdy. Hazreti Yusuf'a awadallygyň ýarty berilen bolsa, maňa kullisi berildi diýipdir. Hudaý Taala eger açyp goýan bolsa, hiç bir adam Resulullah aleyhissalamyň mübarek ýüzüni gözläp başarjak. Hazreti Cabir ibn Samurah radıyallahu anh aýtýar. Bir gece Ra'aytu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi leyletin idhiyan. Bir ýagty aýyň 14 gijäň sünnetdi. Rasulullah aleyhissalatu vesselam gördüm. Ay kamil bolupdy, gije ýagtytdy. Şo gijäň içinde Rasulullah aleyhissalatu vesselamy gördüm. Bir gyzyl donu batdy Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Gyzyl redasy batdy. Fece'altu anzuru ileyhi ve ilal qamar. Hazreti Cabir aýtdy. Bir gezek aýy gözleýän, bir gezek Rasulullah aleyhissalam gözleýän. Bir gezek aýy gözleýän, bir gezek Rasulullah aleyhissalam gözleýän. Bir gezek aýy gözleýän, ay kamil ýagty nurani bolupdy. Bir gezek Rasulullah aleyhissalatu vesselam gözleýän. Felahu indi ahsanu minal qamar. Wallahi Rasulullah aýdan awadandy diýe. Wallahi Rasulullah aleyhissalatu vesselam men gözüme aýdan awadan göründü diýe. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın yüzünün mübarek nurumuşdyk musulman dogollar. Umme Mi'bad diýen bir sahaba, zinana sahaba, o da aýtdy. Bir Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek yüzi, cemali, awadallygy, gelşigi, nuraniyeti mına aýdyp barýar. Bu gurrunlaryň içinden häzir de aýtsak, Rasulullah aleyhissalam'ın vasfinden, tawsifinden her nagat aýtsak da az. Emme şu gije gerek görürün. Şu nurani yüze garşin bir kafirin miri bir iş etye. Şu Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın aydan avadan yüzüne bir kafirin miri ağzının suun tükürüye. Şu gije de şu görürün gelecek. Bir Resulullah aleyhissalatu vesselam Umme Mi'bad aýtdy. Bir gije qarınqı gijeň içinde çadırım detdim. Çadırın gafty bir azajyk açyk tutdy. Birden hawa bir ýagtylanan ýaly boldy, çadırın içine bir nur geldi. Bine hawa ýagtylanymy diýip daşaryk çykyp gördüm. Görsem Rasulullah aleyhissalatu vesselam faqat geçip gitipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam çadırın deňesinden geçip gidende çadırın içi ýagtylandy. Zahirul wada'a ablajul wajh. Rasulullah aleyhissalatu vesselam zahiri beter arassa pek beter temiz etdi. Yüzde beter ýagtytdy Rasulullah aleyhissalam. Qaranqy gijeň içinde, qaranqy çadyryň içini Rasulullah aleyhissalatu vesselam şeýle ýagtylyk berdi diye. İbrahim peygamber ala nabiyina ve aleyhissalatu vesselam Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın Hudaý Taala näme mucize, näme keramet, näme fiýlik başga peygamberlere beren bolsa, tek faqat Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın özüni şu zatlaryň hemmesini Hudaý Taala silap Rasulullah aleyhissalama beripdir. Bir qaw hawasyňyz berde bolsun, bir qaw gulak asyň. Hazreti İbrahim Halilullah'ın iki däne ogly. Biri Hazreti İsmail, Hazreti İshak. Hazreti İbrahim peýgamberiň iki däne peýgamber ogly. Hazreti İsmail,
Hazreti İshak. Hazreti İshak'ın neslinden Hazreti Yakup peygamber bolýar. Hazreti İsmail'in kıda yok. Hazreti Yakup'tan sonra Hazreti İshak'ın nesli peygamberli döräp başlaýar. Hazreti Yusuf gelýär, Hazreti İsmail'in neslinden peygamber yok. Hazreti Yusuf'tan sonra Hazreti Eyyub gelýär, Hazreti Yunus gelýär, Hazreti Musa gelýär, Hazreti Harun gelýär, Hazreti İlyas gelýär, Hazreti Elyasa gelýär, Hazreti Davud gelýär, Hazreti Süleyman gelýär, Hazreti Zekeriya, Yahya, İsa gelýär. Şu peygamberlerin hemmesi İbrahim Halilullah İshak diýen oglundan gelýär. Emma Hazreti İsmail'den bilen deňinde hiç gaýrynda peygamber Hudaý Taala goýmandyr. Görün Hazreti İshak'ın neslinden nagat peygamberle geldi. Yakup peygamber, Yusuf peygamber, Musa peygamber, Zekeriya peygamber, Davud peygamber, Hazreti İsa hemmesi Hazreti İshak'ın neslinden gelýär. Şuların müddetinde Hazreti İsmail'in neslinden hiç peygamber yok. Emma Hazreti İsa'nın nesli, Hazreti İsa peygamberlik berilip, Hazreti İsa ahirki peygamber bolýar Hazreti İsa'nın neslinden. Emma inni Hazreti İsmail'in neslinden Hudaý tebarek ve Taala ahir zaman peygamberi Muhammed Resulullah'ny peygamber edakydan inni berýär. Hazreti İshak'ın neslinden hemme peygamberle geldi. Hazreti İsmail'in kıdan şu mahala çellim yoktu. Emma şu peygamberlerin ahirinden sonra Hazreti İsmail'den birçi däne peygamberi berýär. Emma hemme peygamberlerin başı bolýar. Hemme peygamberlere berilen mucizeli bir Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam'da Hudaý Taala üýşürýär. İmam Şafii aýtýar radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatu vesselam her peygamber, her resul näme mucize berilen bolsa bizim peygamberimiz Seyyidul Aleminni hemmiz üýşdi diye. Hazreti Musa deryany yaran bolsa elinäki asasy bilen bizim peygamberimiz defedäki ay ýarýar. Hazreti Musa daştan çeşmeler çıkaran bolsa, daştan suw çıkaran bolsa Hazreti Enes aýtýar biz Zevra diýen ýerde etdik, bir jaýyň adym. Suwumuz az etdi, sahabalar da kän etdi. Suw gaby getirdik, ya Resulullah suw ýok diýdik. Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek elin suwa salli. Gözüm bilen gördüm Resulullah aleyhissalamyň mübarek barmaklaryndan suwla çykmany durdy. Şo sahabalyň hemmesi şo Resulullah aleyhissalamyň mübarek barmagyndan çykan suw bilen hemmesi dähret kıldy. Hazreti Qutade sorapdyr. Ey Enes, näçe nefer watdyňyz siz? Näçe nefer suw çykdy? Siz näçe nefer sahaba bolup dähret kıldyňyz diýende 300 sahaba watdyk diýipdir. Ulamalar aýtýar, behterin suw Zemzem suw diýilýär. Behterin suw Seyyidul Aleminiň mübarek barmagyndan çykan suw diýär. Yani Zemzem yerden çykdy. Emma bu suw Resulullah aleyhissalam behterin halkdan çykdy. Hatta behterin suw Zemzem suwdan nagawy şo wagtdaky sahabalar Resulullah aleyhissalamyň mübarek barmagyndan çykan suwa dähret kıldy, gönenen sahabalar behterin suwdan dähret kıldylar. Hazreti Musa daştan suw çıkaran bolsa, bizim peygamberimiz aleyhissalatu vesselam barmaklarından mübarek suwlar çıkardy musulman dogallar. Hazreti Yusuf awadallyk berilen bolsa, Hudaý Taala bizim peygamberimize Hazreti Yusufdan nada beterrak awadallyk berdi. Hazreti Yusuf Misr'in azizi bolsa, bizim peygamberimiz kıyamata çellim dünýäň azizi bolup galdy. Yerin ýüzünde şumat inki tarafdary kan kim? Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam. Dünýäň aziz etip goýdy Hudaý Taala. Hazreti Süleyman peygamber, görün her peygambere Hudaý Taala bir zat berdi. Hazreti Süleyman eline bir yüzük geýende tamamy jinly hytmatynda bolýar. Tamamy jinler teshir etýär. Bizim peygamberimize Hudaý Taala Bedir jenginde 5000 periştani Resulullah aleyhissalatu vesselamyň bayragynyň etende Resulullah aleyhissalamy musahhar etip goýýar. Zilla Hazreti Süleyman'ın hıtmasında olsa perişteler Hudaý Taala Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın hıtmasında goýýar. Hazreti İsa peygamber ölüler Hudaýyň izni bilen diriltýän bolsa, Resulullah aleyhissalam ölen yürekler diriltýänmişdi. Her bir peygambera
beren mucizesini Resulullah aleyhissalatu vesselam'a Huday Taala hemmesini üşürttür musulman doğullu. Mana avadan Hazreti Fudayl Qazi Fudayl Ayyad rahmetullahi aleyh nagat avadan aytye. Bize nagat iftihar, bize nagat bir derece ahir zaman peygamberi behterin peygamberlerin başı Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ummatından olmak nagat saadet. Ve mimma zadani şarafen ve tiha ve kittu bi akhmasi ata'u thurayya. Min aslin bir şarafetimi meni bir begendirip egin başıma sığamak men niptir. Hazreti Qazi Ayyaz egin başıma sığmayan begencimden niptir. Aslin şu begen barşıma Soraya ülkür diyen defedeki yıldızla şoları özüm davanım bilen defelep yönmüke diyen, şo defelerde gezip yönmüke diyen. Näme iki zat yadıma düşenni. Dukhuli tahta qawlik ya ibadi ve en seyyarta Ahmed li nebiyya. Bira Hudaya sen ya ibadi ey bendelem diyen min şu bendeleni imanlılığın arasını salıptırsın, qawlan arasını koşuptırsın. Ey musulman doğan her bir adam mahluktur ha. Emme her bir adam bende olup bilmeye. Her bir adam mahluktur ha. Yerin yüzünde her adamla Allah'ın mahluqi, Allah'ın halqi, Allah'ın yaradani. Emme her bir adam Hudaya bende dedir. Bende olmana irade gerek. Bende olmana Hudayın razısılığının izine gezmek gerek. Dukhuli tahta qawlik ya ibadi. Hudaya ey bendelim diyen minneş yağışlan arasına koşup dursun. Biraş yadıma düşen vaktinde men evim başıma sığmayan. Sorayan defelerinde men davanım bilen ayaklam bilen defelep yönmüke diyen. İkilencisi ve en seyyarta Ahmed li nebiyya. Men begendirip, men kalkındırıp evim başıma sığdırmayan zat mana Muhammed Resulullah'ni mana peygamber ettin. Tacül Enbiya olan Resulullah aleyhisselam men baştağım peygamberim bolu. Şu zatlı men begendirip evim başıma sığmaya diptir. Şu mübarek yüz aydan avadan Resulullah aleyhissalatu vesselam'a Hazreti Abdullah ibn Mes'ud evvelin bar gördüm diye. Ohan bunu gören vaktimde biz ayttık yanına Resulullah aleyhisselam Kabe'ye geliptir. Yanına bir tezi yetip baryanca bir oğlancık battı. Yine bir tane zinana var. Kabe'nin daşından neşe gedek aylanla sonra Hacerul Esved'e baktılar, yüzlendiler. Hacerul Esved'e karşın bir neşe zatları ettiler. Sonra bir ruku ettiler, secde ettiler, eğildiler. Sonra turdular. Biz hemmemiz gördük, hazır bir zat göremiz artık diye. Hazreti Abdullah ibn Mes'ud evvelin bar Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı gören vaktinden aytdı. Biz soradık Abbas'tan bir edenişi, bir gelli bir adam, bir nurlu adam, Kabe'nin daşından aylanını, hazır bir zat görmeyebildik de. Ya bizim haberimiz yok mu? Biz sizin aranızda gören zat neyme deyip Abbas'tan soradık. Abbas aytdı, hava şu gören zadınız yerin yüzünde fakat şu 3 nefer volaqadani şu ibadet etdiyerler. Hazır bizim gören zadımızda da yerin yüzünde başka şizre ibadet etdiyenle yok. Ol olaqan sizin göreniniz de men öz doğanımın oğlu Muhammed diptir aleyhissalatu vesselam. Yanındaki oğlancıkta o da men doğanımın oğlu diptir Ali diptir Hazreti Ali ibn Abi Talib. O zinanada şu Muhammed'in zinanası Hazreti Hadice diptir. Şılan üçüsü yerin yüzünde teziden mərişi dini getirip şıla şeyittirip yölle, yoksa başka şeyittirip gezip yören adama yok diyakıdan Abbas şeyle ayttı diye. Oham şeylelik bilen gurrun galli, ol avadan nurlu adam da gitti. Sonra menne dedem da bilen gallik şotadı. Mekke'nin adamısı olup yaşadık diye. Taif'ten geliyerle, sonra Mekke'de galiye. Sonra Mekke'de gezip yören vaktimde men çofan mollum, bir işe durdum. Ukbet ibn Abi Muayt diyen adamın koyununu bakmana durdum. Ukbet ibn Abi Muayt adın ozal eşten molsanız, İslam'ın Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın olaqan düşmanlarının biri. Men oham koyun makkiyattim. Men de bir kişi oğlan, täze yetip baryan oğlan, erti bilen iyerden gityen, giyeceğin bir vaktinde de şamak
yaşan wagtynda Mekkek öwürlik gelýän şeýtir dawarlar bilen meşgul bolup ýören oglan utdum. Uqbat ibn Abi Muayt diýen adamyň dawaryny makýatdym. Uqbat ibn Abi Muayt diýen kafirlaryň başy musulman dogalla. Abdullah ibn Mas'ud şol adamyň goýunyny wakypýar. Emma bir saadet Abdullah ibn Mas'udyň üstünden ösýe. Ol Uqban goýunyny wakyp ýören Abdullah ibn Mas'ud, şofan bolup ýören Abdullah ibn Mas'ud soňram Rasulullah aleyhissalatu vesselam Seyyidul Alaminin hadim bolup hyzmatkary bolýar. Ol Uqba diýen adam İslamyň ulaqan bir düşmanlaryndan Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň ýoluna, mübarek ýoluna düýe botlan wagtynda eşinniýe türkmen şol çağdan soňram köşejikden soňram gaýtýan düýäň içindäki hafalary Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň ýoluna bilgeşäm oklap eziýet berşoň, ýygy eziýet bersin, özi eziýet bolsun diýip Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň ýoluna oklayan adam. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anh aytýar: "Beynen nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem sacidun ve hawlahu nasun min Quraysh." Arada birun Rasulullah aleyhissalam Ka'baň ýanyna secde edip namaz okyp tutdy. Ka'baň ýanyna Rasulullah aleyhissalam secdede ýatan wagtynda döwereginde de Qurayşyň adamlary bardy. Qurayşyň şu ulaqan başlary Rasulullah aleyhissalama eziýet berýän adamlar bardy. Şonda Uqba geldi. Göterakadan aňyrdan getiren zady ýanky düýäň eşinni düýe botlandan soňra şol köşejiň hafasyny düýäň içinden çykýan hafalary getirakadany faqazafahu ala zahrin nabiy sallallahu aleyhi ve sellem. Secdede yatan Allah'ın do'asy ahir zaman peýgamberi Rasulullah aleyhissalatu vesselam secde edip yatan wagtynda ýanky Uqba getirakadan şol eşinni Rasulullah aleyhissalamyň mübarek arkasyny oklap göberipdir. Felem yerfa' ra'sahu. Rasulullah aleyhissalam qalmanyrdan döwregine gülüşip maskara edip Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek başyny kel secdeden galdyrmany secde edip ýatyberipdir. Fecaat Fatimatu aleyhissalam fa akhadhathu min zahrihi. Bir barp habar berýär Hazreti Fatimaga Rasulullah aleyhissalama şeýit dilediýär. Aňyrdan ýörtüp ağlap gyýdy Hazreti Fatime gelýär radıyallahu anha. Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň mübarek arkasyndan o zatlar sıfırşdyryp, göterişdirip, zyňyşdyryp we da'at ala men sana' şol işeden adamlara sevip, şolara garşy dofulup Hazreti Fatime Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň mübarek arkasyndan aýyrýar. Şonna Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam namazyndan boşakadany Allahumma aleykel mala'a min Quraysh. Allahumma aleykel mala'a min Quraysh. Allahumma aleykel mala'a min Quraysh diýip Rasulullah aleyhissalam Hudaýa sığındyr. Şugurun İmam Buhari öz sahihinde aýtýar. Ey Hudaýa, men saňa tabşyrýan şu Qurayşyň ullaryny diýipdir. Ey Hudaýa, men saňa tabşyrýan şu Qurayşyň ullaryny Ebu Cehli, Utbani, Uqbani, Umayyah ibn Halafi şuların hemmesini saňa tabşyrýan diýipdir. Şu Rasulullah aleyhissalam Ka'baň ýanyna şeýden adamlary Rasulullah aleyhissalam Allah'a tabşyrýar. Hemmesi Bedir jenginde helak bolakadany, hemmesi bir aşgal ýaly bolup bir nejis ýaly bolakadany, hemmesin bir guýa soňram oklanylýardy. Şon Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň mübarek arkasyna şunu etýärler. Emma Uqbaň bedeni işinden güýçürek bir işi bar. O näme? Bir Uqba Rasulullah aleyhissalatu vesselami ozal oturuşýanmışdyk. Emma adam dost kim bilen oturuşup turuşýanyň beter muhim zata. Ýaş oglan, jawan oglan. Qurayşyň başlaryndanmışdyk. Ozal Rasulullah aleyhissalatu vesselam bilen oturuşýanmışdyk. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a ozal eziýeti ýok. Başgaly eziýet berse de bu Uqba eziýet bermeýänmişdik. Emma bir dostunyň üstü bilen bir helakatyň üstüne düşmäne sebep bolýar. Kim bilen oturýan, kim bilen turýan, ýoldaşyň bir dikkat etmeli zat. Sen ahiratyň ýakýa.
Şundan sırayım tongram ayetin ya Huday Teala ve yevme ya'azzu zalimu ala yedeyhi yekulu ya leyteni ittehaztu ma'ar rasuli sabila. Okbeden sırayım inemtir şaya. Okbeden sırayım ya kıyamete çelim hemmemize ders. Doğusundan sırayım ahiretin yakyan adam kıyamatta ellerini dişleyecek. Kaç men şun diyen etmedik bolsam, men mın yerine düşmedik bolsam, men Resulullah'ın yerine düşen bolsatdım da diye akadani kıyamatta ellerini dişleyecek adam şu okbe. Kim bilen oturuşyan, kim bilen turuşyan havarın bolsun. Resulullah aleyhissalatu vesselam etiye er-raculu ala dine halili felyanzur ahadukum men yukhalil. Ravahu Ebu Davud. Adam dini öz yoldaşına göredir. Yani ahlakı, tamamı raftari öz yoldaşına göre bolýandyr. Gözden kim bilen oturuşýaňyz, kim bilen yoldaş bolýaňyz diýipdir Resulullah aleyhissalatu vesselam. Ya şoğlallah, bir wagt Hudaýyň yoldaşyň bolup gelip ýönüňmi? Hudaýyň ayetlary barada, Qur'an barada, mugaddesat barada, din barada bir zatlary keple versele hiç olan arasynda oturma. Elinden gelse, dilinden gelse evlerine geç. Yok görýän kulak asma, ay mene keplemek diýip oturma. Hudaý Taala aýtdy: "Ve iza ra'aytallezina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadisin gayri." Bir görýän Qur'an marada bir zatlary keplep şuhy etip durlar, olan arasynda oturma. Olardan ýüze vur, turdan git. Olar sen oturuşmaladymyňda turmasan Hudaý Taala aýtdy: "Sen ne şolardan niye? Ay mene keplemek, mene işim yok de. Sen ne şolardan turmasan sen ne şola ýaly Hudaý Taala." Oturuşyan adamın iş jaýynda bolsun, gezip ýöň, nirde bolýa, mahallede oturuşyan, din marada, Qur'an marada biderek zatlar aglylaryna getirse, "Hey dost, bu gurrun goýdy." Egerde diýeniň etmese, "Ay mene keplemek" diýip aralaryna oturma. Keplemeseň de sen ne şolardan niye Hudaý Taala? Oturuşup turuşyan adamymyza habardar bolaylyň. Hazreti Davud ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam Hudaý Taala aýdypdyr. Ey Davud, bir tofar bendele vardır diýipdir. Men bendelemiň awrynyň aýplarynyň ýyzyne gezýärler. Başarsa şon halaýygy biýawra ýetjek bolýarlar. Falani şoň ýagşylygyny aýtmany, yo özüredär, oň etip ýören işler bara diýip, şu bildirmeýän şoň aýbyna aşak bolýan bendele vardır diýipdir. Şolaň arasynda bolma, şola bilen oturuşma. Şon ol adamla bendeleň, Hudaý Taala bendeleň aýbyny örtmeli. Hudaý Taala bendeleň aýby örtülse gawrlýa. Bir tofar adamla vardır, bendeler biýawra ýetjek bolýandyr, halkyň aýbyny aýtjak bolýarlar. Şola bilen oturuşma, şola adamla dünýä ahir Allah'ın lanetine galan adamla. Dünýede bendelemiň awry bilen oýnaýarlar, kıyamatda evvelin we ahirinleň öwüne getirip şol adamyň özüni bigadri utandyryp, haro zelil ederin, kıyamatda başyny galdyrmany jüret etmer diýipdir Hudaý Taala. Biriniň awry bilen oýnaýan bize ýoldaş dädir musulman dogalla. Bir Okbe yoldaşy dosi Umayyah ibn Halaf diýäniň kefine galypdyr. Bir sadaka berýär, bir ziyafet berýär, bir üýşmelik etýär, tamam Qurayşyň ola gollaryny çagyrýar bu Okbe. Şo wagtda Qurayşyň hemmesini aýdanna Resulullah aleyhissalatu vesselam da Qurayşyň ullarynyna. Resulullah aleyhissalatu vesselam da çagyrypdyr. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da men bir şert bilen bararyn, sen taamyňdan ýerin, sen iman getirsen diýipdir. Ola adamyň ozal eziyeti ýok adamda. O da bolýar, fakat şomy diýipdir. Kelime-i şehadeteyn getirip, iman getirip, musulman bolup, Resulullah aleyhissalamyň mübarek ewine eşhedü en la ilahe illallah diýe. Resulullah aleyhissalatu vesselam da men öýüne barýar, sadakasyndan iýe, ziyafetine goşulýar. Ondan gaýdandan soňra men Şamda gezip ýören dosy we Umayyah ibn Halaf diýe. Ol gelipdir, gelin giyjeti zinana saýdypdyr. O sen jana jan dosyňmy ha Okbe? O sen ýoldaşyňmy ha Okbe? Ol kat Saba diýdi, dinini ütgetdi. O Muhammediň dinine girdi diýipdir. Giyjesi garanky bolupdyr. Umayyah ibn Halaf dosy Resulullah aleyhissalamyň ýerine düşdi, musulman molly
daňatsa bolýar diýip giýje ýatyp başarmany daňatyrýa. Müň dosy Umayyah ibn Halaf. Ertiden wagtynda barýa oňa. Öwünden çykan wagtynda Okba salam berýär, dosta Şamdan gelipdirdi. Salamynyň jogabyny bermeýe. Onda sen näme salamyň jogabyny bermeýe? Salamyň jogaba dursun niye? Sana yüzüm bakmak da bir-birimize inne haram bolsun, aramızda dostluk yok diye. O näme işin ma? Sen Muhammed'in ýylyna düşüpdirsiň, mundan aňyrda iş gerekmi diye. Bir ýoldaşynyň göwnüni görjek bolakydany Okba aýdypdyr. Näme sen ýüreň asylýa, näme sen razy boljak diýipdir. Mene bir ulakon ziyafet berdim. Ay özüm ağır bildim, Qureyşden ola kollar arasında Muhammed bolmasa, ay şondan süreyim ben musulman boladım diptir. Inni näme etsem sen razy bolýan, ey dostum diptir. Seni razy etmeden süreyim her zat ederim diye. Ola Umayyah ibn Halaf aýdypdyr, meni razy etsek bolsaň, git Muhammedin ýyzyna nirde oturan ýerinde tapsaň şony barakadan ağzın tüýkürüň tüýkür ýüzüne ağzından çykýan inki ýüregi ağırtýan biderek söwmeli şolary şoňa aýtdany gaýt şeýsen men sen bilen razy aramyzda dostluk bolýar diye. Bir betbaht dostunyň göwnüni görjek bolakadan Seyyidul Alemin başlamyzda aýtdyk Rasulullah aleyhissalamyň ol mübarek jamalyny, ol mübarek nuraniyetini, ol ay kaptalyny hiç bolýan Rasulullah aleyhissalamyň mübarek ýüzüne garşyn oturan ýerinde barakadany Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň mübarek ýüzüne aýdan awadan ýüzüne ağzının necasetini, necis suwuny Rasulullah aleyhissalama garşyn tüýkürýär. Bir rivayetde tüýküren zady ağzından çykaran wagtynda özüne ot bolakadan öwürlik gelip dodaklaryny, ýangaklaryny ýakypdyr betbaktyň. Şol eser te dünýeden helak bolup ölüp gitýänçäde bamışdyk. Emma İbn Abbas radıyallahu anh'ın rivayetinde Rasulullah aleyhissalamyň mübarek ýüzüne on necis suwy ağlynyň suwy düşüpdir. Rasulullah aleyhissalatu vesselam hiç tat diýmäni mübarek ýüzünden suwlar süwürmäne durupdyr. Ey Rasulullah aleyhissalamyň gynçylygyny görsene musulman da bollar. Bir kafirin biri bir dostunyň göwnüni görjek bolakydany aýdan awadan Rasulullah aleyhissalamyň mübarek ýüzüne ağlynyň necis suwuny tüýkürmeli. Rasulullah aleyhissalam hiç tat diýmäni ýüzünden süwüripdir. Emma ýöne ahyrynda aýdypdyr, sen adamy Mekkeň daşyna göräsem, seni hawlukmanjyk boýnuňa alaryn diýipdir. Hiç de etmändir şo tada. Ýöne sen adamy Mekkeň daşyna, Mekkeň içinde taňa da etmerin diýipdir. Mekkeden daşarda eger seni göräsem, hawlukmanjyk sen boýnuňa alaryn diýipdir. Şeýtdirip iman nesip eden betbaht Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a dostunyň göwnüni görjek bolakydany Rasulullah aleyhissalama ağlynyň suwuny şeýle tüýkürkitýär. Bedir jeňi bolýar. Bedir jeňine hemme Qureyşiň ulaqallary çykmaly bolanda bir Uqbat ibn Abi Muayt ba Rasulullah aleyhissalamyň mübarek ýüzüne tüýküren adam. Men çykyp başarjakka diýipdir. Meni Mekke'den daşarda görsem öldürjek diýdi Muhammed diýipdir aleyhissalatu vesselam. On aýdany bolýa diýipdir. Men Mekke'den çykjakka diýende ýoldaşlara aýtdyr, "Ýa sen diýipdir gyzyl duýanma. Ol biz bir wagtda ýeňiläsek, utturasak, şekestsek sen gaçarsyň, sen ýetdirip ýörmersiň olara" diýip äktýärler. Şol Bedir jeňinde 70 nefer esir düşýär kafirlardan. Şo 70 neferin birisi Okba bolýar. Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň öwüne esir et getirilýär. Şo 70 neferden tenha birçi nefer öldürmeden süreyim öwe getirin diýär Rasulullah aleyhissalam. O da şu Okba. Rasulullah aleyhissalam aýdypdy, men seni jahilce edip öldürerdim diýdi. Jeňiň içinde, şulugyň içinde saňa bir kılıç degakadan ya ok degakadan sen helak bolmarsyň. Şidada hatta Rasulullah aleyhissalamyň peýgamberligiňe bir delil la. Öwüne jahilce esir bolakydany Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň öwüne gelýär. Amol Okbay diýipdir betbaht. Şu 70 neferin içinden bir meni görýänmi? Men öldürmelim sen diýipdir. Naam bima bazaqta fi wajhi. Hawa bir seni görýän diýipdir Rasulullah aleyhissalam. Al ýüzüme tüýküreňde sen jahilce öldürer niýmedimmi? Şun şol jahilce ölmeginiň sen diýipdir. Rasulullah aleyhissalama esir düşýär.
İnki bedbaht adam, inki şakî adam, bedbaht adam, bir peygamberi öldüren adam, ýa-da bir peygamberiň eline ölen adam. İnki bedbaht adam bir peygamberi öldüren adam, ýa-da bir peygamberiň mübarek eli bilen helak bolup giden adam. Bir okbe soňram Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek eli bilen helak bolýar. Bir rivayette de Rasulullah aleyhissalam şonda da öldürmändir şonu. Ewme gelliň jaýlyk bilen sen ölämali, ey Ali sen öldür diýakydany Hazreti Ali onu öldürmäni emretdi Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Şeýlelik bilen okbe öz dostunyň diýenini, dostunyň göwünü berjek bolakydany Rasulullah aleyhissalatu vesselam agynyň suwuny Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sepýär. Hazrat Abdullah ibn Mesud da şol adamyň goýunyny wakyp ýören wagtynda. Ey musulman dogalla, ahirki gurun inşallah şu bilen gurun tamam edeyli. İnki olaqan nygmat näme? İnki olaqan nygmat näme? Can saglyk. Olaqan nygmatlaryň biri. Emme can saglykdan meter. Bir de olaqan nygmata. Emme inki olaqan nygmat iman nygmaty. İmana yetecek nygmat ýok. Öňkü jelesede Hazreti Abdullah ibn Mes'ud'un gurrungyny aýdan wagtymyzda ýadyňyzda bolsa Hazreti Abdullah ibn Mes'ud garanky giýjäňisinde doga edip tutdy. Hazreti Ömer soňram bu işlemana bardy Rasulullah aleyhissalam saňa amin diýip. Şol dogasy Allahümme inni es'eluke imanen la yartat. Hudaýa men senden dileýän bir iman ike soňram ewurilip alınmasyn. Bir iman ike bizden soňram sıfırılmasyn. In olaqan nygmat şu iman nygmaty musulman dogan. Ve Ukbet ibn Abi Muayt'ten iman nesip edip emme iman sıfırlı. İman mından alınny. Can saglyk olaqan nygmatdyr. Oňa yetjek zat ýok. Hazreti Mahtum Uleyşan aýtdy. Can saglygyň bolmaz deňi taý agşam ýatyp erti şükrün kıl ýaşy. Can saglyk olaqan nygmat. Emme Firavun'a da can saglyk barmyşdyk. Firavun omruna näme dip özüne Hudaý diýär. Firavun'a biz ýaly adam bolsa özüne Hudaý diýjekkä bir näçe geň zatlar barmyşdyk Firavun'un. Firavun şu ýaşynda, şu omruna tä dünýeden geçýänçe, helak bolýança Firavun'un jany sag adammışdyk. Omruna bir çegede kellesi agyrmandyr. Firavun omruna bir çegede kellesi agyrmandyr. Sizre bir saglygy bolansaň, başga da bir näçe zatlar ba, heftede bir çegedek istinja etýänmişdik. Heftede bir çegedek iýen zatlaryndan istinja etýär. Sizre bir başga bir geň zatlar bolansaň, mal mülkide bolansaň, padyşalygda bolansaň, Firavun özüne Hudaý diýip başlaýar. Can saglyk olaqan nemet. Emme Firavun'a dawamyşdyk tamam boldy. Mal mülk sen refahiyetinden sürim, kavm ve işet halalcak dünyan gavuzatdır. Emme ondan olaqan zat iman nygmaty. Çon mal Garun'a dawamyşdyk. Hatta ammarlarynyň asaryny 40 gatyr göterýänmişdik. Emme näme boldy? Ta kıyamete selim hemmekşe ders bol kalmadymy? Joalliye Arapla Türkmen oňa Tomuzhan diýär. Tomuzhany Hudaý Taala Garuny yer çekenden soňram döretipdir, yaratypdyr. Biz insanlara ders bolar ýaly. Tomuzhan Garun yer çekenden soňram Hudaý Taala halk etýär. Oň etýän işi näme? Hemişe nejes yerlerde gezýär. Tedeň ýyzyna sygyryň, gämişiň, şozara mallaň tedeginiň ýyzyna düzlerde gezýär. Hatta kitapda aýtýär, şol Tomuzhan gülüň ýysyny alan wagtynda ölýär diýär. Näme nejasatyň ýyzynda gezýär. Garun haram malyň ýyzynda gezipdir. Haram malyň ýyzynda gezende şoň mesaly bolýar. Tomuzhanyň etýän işi näme? Tedegi alýa agzyna. Alan wagtynda ol olaqan tedekdi, muny hiýine garşy näkitip barýarkä, şonu ýyzlyn sürüp gitýär. Aýaklary bilen artlyn onu togalak gitýär. Gözüni ol duran tedekden maha olaqandan. Şol mäden molturandan aýyrmaýar. Näme gözü haris bolup şoňa baglap barýar. Ýyzlyn hiýine garşy näkitýär. Ol tedekdi öl bolsa,
Quma yavşye, toğolonye. Quma yavşye, toğolonye. Adas alyan tedegi qarrli hinne yetgençe ola kon toğolok bolup galdy. Inni hinine girmeli bolanna yankı sığmaya da getiren zady ola kon molly. Özü girye hemme üçüren zady daşarda galya. Haram dünýäň misali şo. Adam halaldan haramdan garyan, toğolayan, toplayan, üçüryan, ahirde gabra adamın özü gitye üçüren zady hemmes galya. Hudaý Taala Tomuzgany Qarun ýerçekenden soňram döretýär. Mal gawzatdyr. Halaljak dünýäň bolsa Allahyň beren nemetidir. Emma ol hiseni himme zatdan alqalyp baryan bolsa, eýni ýankyň misaly bolýar. Saglyk gawzatdyr. Firawna da bamışdyk. Emma inki olaqan bolan zat imandyr musulmandan. Hazreti Eyyub peýgamber näçe ýyl derdiň içinde ýatýar, emma iman jawdany bolup galdy. Firawnyň saglygy gitdi, Qarunnyň maly gitdi. Asl bolup galan zat hemişegi iman bolup galjak. Hudaý tebarek we taala Uqbat ibn Abi Muayt'a iman nesip edip, emma imandan çykmaklyk bir dostunyň üstü bilen iman ondan sıfırlýar. Hazreti Abdullah ibn Mesud radiyallahu anhuň mübarek dugasy: Allahumme inni es'aluke imanan la yartat. Hudaýa biz senden bir iman dileýäs, bizden öwrülip alınmasın. Elhamdülillah şumat iman berişin ýaly Hudaý hemmemiziň ahir demimizde de kelime-i tevhid imanymyz agzymyzda bolup, gabrymyzda ýoldaşymyz bolup, kıyamatda da ýene imanlaryň arasynda gopmak Allah hemmemize nesip etsin inşallah. Emma Hazreti Abdullah ibn Mesud radiyallahu anh'ın gurrungyň edamasy izi bir dawar bakyp ýören wagtynda Rasulullah aleyhissalatu vesselamdan bir mojizany görýär. Çofan bolup ýören Abdullah ibn Mesud Seyyidul Alaminiň hyzmatkary bolýar. İnşallah geljek jelesede başga gurrunlar bilen hyzmatyňyza ýetişdirer. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdenden kabul edip, Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň haýır maksatlaryňyz bersin inşallah. Ötelleň ruhşat bolar ýaly bir elham üç kul huvallahu ahad okyp eçerde daşarda kulak asallan umidvarlarının ruhlarına bağışlar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.